Barlyň özü bir sır. Bar bolmakka barlygyňdan habaryň bolmagy başga bir sır. Umuman ýaşaýyşyň özü duruşuna sırlar ýumagy. Adamlar bar bolaly bäri bu fizik we metafizik dünýäniň ajaýyplyklary we sırlar oňundan diýsen çekýär. Bularň arasyndan metafizik barlyklar diýip biljegimiz jynlar baradaky wakalar, hadiseler we maglumatlar bolsa, onuň iň gyzyklanan we gyzyklanýan iň gadymy temalaryndan biri. Asıl kök manyny arapça söz bolan jyn sözüni dilimizde terjime edilmede üstü örtülen, bürönen ýa-da üstü ýapyk manylaryny aňladýar. Bu söz bilen gönderilen baglanyşyk mejnun sözüm aklyny aldyran ýa-da jynlaran manylaryny berýär. Türkmen literaturasyndaky ertek we destanlarda döw we peri adında ýer alýan bu hyýaly gahramanlar erkek we aýal guruşyndaky jynlar. Bu eserler dolar adatdan daşary sypatlar we güýçler bolan şahsiýetler hökmünde suratlandyrylýar. Mukaddes kitapdan berýän maglumatlaryna görä, jynlaryň barlygy adamzadyň barlygynyň başlangyjyndan 2000 ýyl öňünçäsine baryp ýetýär. Hazir döwürdäki mukaddes kitaplardan hasaplanýan Tewrat kitabyna bularyň barlygy hakynda şeýle setirler bar. Olar hatda öz ata-babalarynyň howatyr edip çekinmedi we özlerini tanamady we bu täze gelen gudratly güýçsiz jynlara we putlara tawyn bolup gurbanlyk berdiler. Burdaky setirlerde bolsa şeýle diýilýär. Oğullaryny we gyýdlaryny jynlara we putlara gurban etdiler. Biguna gany dökdiler. Kenan putlaryna gurban eden oğul gyýdlarynyň ganyny, mukaddes toprak olaryň gany bilen hapalandy. İncilin bu mesele bilen baglanşyk aýatlarynda bolsa şeýle diýilýär. Daşar çykyp barýar kalar jyn uran we görläp bilmeýän bir adamy İsa'ň ýanyna getirdiler. Jyn koglanda lala adam görüldi. Adamlar haýran galyp, Israilde beýle zat görülmedi diýdiler. Soňra oňa, "Muň ýal joga üçin gidip bilersiň. Jyn gyýdyny terk etdi" diýdi. Öýüne baryp çagatynyň düşekde ýatandygyny gördi we jyn gidipdi. Soň gurbağalary meňleýän 3 tane haram hapyta ruh gördüm. Biri ajdarhanyň agdyndan, beýleki tuwagşy haýwanyň agdyndan we ýene birem ýalançy galp peýgamberiň agdyndan çykdy. Olar adatdan daşary alamatlar görkezýän erbet ruhlardyr we bütün dünýäniň şahlaryna olary gudraty güýçli Hudaýyň beýik güni söwüşe ýygnamak üçin gidýärler. İnsan bedeniniň toprakdan bolşýaly, İslam literaturasy jynlaryň bedenleriniň tüssesi otdan yaradylandygyny habar berýär. Adamy bişirilen keramik önümleri ýaly buramda ses çykýan gurup palçykdan yaratdy. Şeýle hem jynlary kewşirleýiji, töwerege erbetlik saçýan tüssesi otdan ýasady. Diýmek jynlaryň bedeniniň materialynyň töwerege zäherli radiasiýa ýaradan radioaktiw otdan alındygyny saklap biler. Ýönekey toprak bilen insan bedeniniň tapawudynyň ýer bilen gök ýaly bolşýaly, jynlaryň bedenleriniň bu çyk radioaktiw şoklalardan ýa-da otlardan iň adından toprak insan tapawudyna deňeçeräkdigini aýdyp bolar. Ýasalyşlaryň nähil we nädip bolanyny bilmesek hem, mukaddes Kur'anyň jynlaryň ýaradylşy baradaky beýanlary şulardan ibarat. Her adam bir ýa-da bir näçe maksadynyň we manysynyň bolşýaly, jynlaryň barlygynyň elbetde öz bolşy maksatlary bardyr. Mukaddes Kur'anyň aýatlarynyň birinde şeýle diýilýär: "Men jynlary we insanlary meni tanasynlar we maňa gulluk ibadat etsinler" diýip ýaratdym. Elbetde her kimin düşünip biljegi ýaly tanamak, aň getirmek, ibadat etmek üçin aňly we erkli barlyk bolmak gerek. Bu ýerde jynlaryň biziň ýaly dogulýan, janly, aňly, düşünjeli, erkli, öse ulanýan, kämilleşýän we wagty gelende de ölýän barlyklardan düşünip bilersiz. Jynlara görülmeýän barlyklar kategoriýasyna degişli diýip bolar. Biziň gözlerimiz ultra melewşe we infraqyzıl şoklarynyň arasyndaky şoklalar görüp bilýändigi sebäpli biziň olary asyl tebigatlarynda we şahsiýetlerinde görmegimiz mümkin däl. Jynlar bilen baglanşykly wakalary şaýat bolanlaryny gördük diýen zatlar bolsa, olaryň aşyk terpikmesinden ibarat masaly şekilleri ýa-da elektron kölegeler bolup biler. İslamy çeşmelerde jynlaryň biziň material aleminde görünmekleri baradaky maglumat berýän bir topar aýat we hadisler bar we olar jynlaryň durly görüşlerde görünip bilýändiklerini habar berýär. İnsan ýa-da haýwan görnüşinde de görünip bilýärler.
Aslında bizim dünyamızda bar bolup gözümüzde görünmeyen gaty köp zatlar bar. Meselem haýsydyr bir tohum dänesine ýa-da bir ýumurtga seredemizde onuň içinde bir ýaşaýyş ýa-da canlyk kodunyň, kanunyň barlygyny bilýäris. Ýöneköý göz bilen seredilende bulaň hiç biri görünmeýär. İçindäki kod näme bolmak üçin kodlanan bolsa, ekilen ýagdaýynda öz jantyndan ötümlige ýa-da bir haýwany öwrülmäge başlaýar. Ýani işlerinde bolan ösmek ulanmak kanuny ýa-da kodu bolan üçin bu hadiseler bolup geçýär. Eger tohum ýerine gowru daş eksek, onda bu kanunyň ýoklugy sebäpli meňdeş netije almajagymyz anyk. Bular Yaradanyň tebigatynyň içine goýan kodlar ýa-da kanunlary. Arwah jin, ruh diýen zatlarymyzdan şular meňdeş kod we kanunlardan ibarat diýsek bolar. Arada tapawut şeýle. Dartyş kanuny akly erki, aň we şahsiýeti bolmadyk bir kanun. Eger bu kod kanuny şahsiýet, akyl, aň we erkli waslany geýdirseň, ol jyn arwah ruh ýaly bir barlyga öwrüler. Edi şoň ýalam, jynlar we ruhlar akylly, aňly we erkli we hakyky şahsiýetli kanunlardan, kodlardan ibarat. Eger olaň üstündäki bu akyl, aň we erkli waslany ýa-da sypatlaryny diýip biler, aýyrsaň, olar dartyş kanuny ýaly ýönekeý garaşly bir kanuny öwrüler. Tebigatyň içinde goýulan şeýle kanunlar bar bilen, olar görüňde aň bar ýaly diýesin gelýär. Sal üçin, buğdaýyň ekilenden soň işläp başlama hadisesine seredeliň. Buğdaý ösmäge başlap, başyny toprakdan çykaranda ilki bilen şertler kesýetläp, näçe tümmül çykarjaklaryna karar berýär. Eger şertler gowy bolsa, 2 ýa-da 3 tümmül çykarýar. Şertler onçakly gowy bolmasa da, meňdiňe şoňa hüjüm etdiýär diýen ýaly, diňe 2 tümmül çykarýar. İnsanlar bilen jynlaryň ara gatnaşygy köplen jynlaryň islegine görä bolup geçýär. İnsanlardan olar bilen gatnaşmak üçin ýörit atmosfera gurnap, duşuk seanslaryny geçirýänler hem bar. Jynlar esasan hem ruhy we maddi hapaçylygyň bolan ýerlerinde ansatlyk bilen barlyklaryny dowam etdirip, özläriniň adatdan daşar täsirlerini gorkatyp bilýärler. İnsanlardan bu atmosferanyň täsirini bilmän girýänler hem bolýar. Bu kişilerden käbirleriniň jynlaryň görkezýän efektleriniň täsirinde galyp ziýan çekkenler hem bar. Halk arasında muňa al kakmasy ýa-da jyn urmasy diýilýär. Beýle ýagdaýlarda esasan hem ruh tarapdan ejiz bolup, şahsy gigiyenesine üns bermeýän adamlar duçar bolýarlar. Halk arasında jynly ýa-da jylly diýilen bu adamlar öz mental ýagdaýlaryny kabul etmeýärler we gerekli ejir çekmäge dowam edýärler. Bu şeýle psihik ziýanlar käbir ýagdaýlarda öz janyna kast etmäge çenli baryp ýetýär. Gurulny edýän ýagdaýlarymyz ýüze çykanda, hassa howsarlary we dini naşlaryna görä mollada ruhanlardan dalda gözleýärler. Bu tema degişli meseleler kökünden çözeýän din alymlary bilen bir katarda, insanlaryň bu çäresizliklerinden hyýanatçylykly peýdalanýan opportunist çemeçiler hem köp duş gelýär. We bu diýildi adamlar meseleniň hasam çylçynlaşmasyna sebäp bolýarlar. İl içinde palçy diýip bilinýän we adatdan daşary ukyplarynyň barlygyny aýtýan şahslaryň ählisi diýen jynlar bilen ara gatnaşykda bolýarlar. Bu şahslar jynlaryň bizim dünýämiziň daşyndaky ölçülerden alyp berýän maglumatlarynyň peýdalanyp, özlerine ýüz tutan adamlaryň geçmişleri, häzirki ýagdaýlar hakynda habar berýärler. Ýa-da geljekleri barada käbir toslamalar aýdýarlar. Bulardan palçy ýalançy diýip bilinýän käbirleri, yalandyr töhmetler bilen garyndaşlyk, dostluk, başgaly gatnaşyklaryna uly diýen bermekden başga bir işe yaramaýarlar. Bulardan medet gözleýän adamlar hem aldanmaga taýyn sada adamlar diýip bileriz. Peýgamberleriň arasynda jynlar bilen baglanşykly hadiselerde iň köp ýatlanýan Süleyman alayhissalamdyr. Süleyman peýgamberiň hukmdarlygy döwründe insanlar, haýwanlar bilen bir katarda jynlar hem onuň gol astynda bolup, onuň buyruklaryny ýerine ýetirendikleri aýdylýar. Mukaddes Kur'anyň Sebe surasynda 12-nji we 13-nji aýatlarynda şeýle beýanlar görünýär. Rabbiniň ruhsady bilen onuň Süleymanyň gol astynda jynlaryň hem bir topary işleýärdi. Aralarında haýsy oňa garşy gelip emrimizden çykjak bolsa, oňa alawlap ýanýan otdan dadyryp cezalandyrýardy. Oňa, ýani Süleymana, İslam görnüşündäki galalary, heykelleri, howdýaly giňlegenleri, sarsmaz gadanlary ýasaýardylar. Gadim döwürlerde gurulan we häzirki döwrüň alymy tehnologiýasy bilen hem düşünilmez kyn bolan bu binadyr heykeller muňa masal bolup biler. Neml surasyndaky 39-njy aýatda bolsa, Sebe döwletiniň şahydy Bulkusyň meşhur tagtyny gaty uzak menzilden gyýyska wagtda getirmek meselesinde jynlardan biri Süleymana
Sen yerinden turman kan men onu tagtyn sana getirerim diýen beýany olaryň teleportasiýa meňleýän konuşdaky okuyuplarynyň we tirlikleriniň gurrunly edýär. Bir mahal jynlardan bir toporny Qur'any dinlemekler üçin sana urukdurypdyk. Olar şol ýere baranlarynda bir-birlerine dymyň, kulak asyn diýdiler. Sen o komandynyňda bolsa, olar duýdurjylar hökmüne öz kowumlaryna dolandylar we ey halaýyk diýdiler. Biz Musadan soň indirilen özünden öňki kitaplary tasdiklayan, hakykata we dogry ýola äkidiýän bir kitap dinledik. Ey kowummy, Hak Taala çağıran bu ilçinin çağrılyny kabul edin we ona iman edin. Allah da şu çaqaçenneden günahlarynızı bağışlap, sizi aja azapdan gorasın. Birim Peygamberimiz Muhammed aleyhissalamyň egendeşlerinden bolan Abdullah bin Mesud'un bu waka bilen baglanşykly beren gurruny belläp geçelim. İbn Mesud, bir gün terberimiz meni Medinanyň Baqi Gargat konumçylygyna äkitdi. Ol ýere baranmadan soň maňa şo ýerde galmagma aýdyp menden daşlaşdy. Şowa terberimize tarap çar tarapdan garamtyl fudurlaryň toplanyp başlananyny gördüm. Başlar goýa bulutlara degip duran ýaly uzun boýly ağaçly bu garamtyl atlar arwahlar ýaly bolup gözüň öňünden geçýärdiler. Terberimiz daň atýança daşyna üýşüp duran bu geň mahluklara Qur'an okudy. Soň ýanyma gaýdyp geldi we biz Medinäe dolandyk. Halk arasyndaky edilýän fenomena käbir ýerleriň, zonalaryň mistik güýçler tarapyndan eýelenenden ananyp, gereksiz hormat edilip ýa-da gorku duýulyp, olaň adyna sadaka, mal berilýän ýagdaýlaryndan ibaret. Muňur batyllaşdygyny belläp geçmek bilen bu mesele barada mukaddes Qur'anyň aýatlaryna biz bolsa, antanlaram, jynlaram Allah hakynda asla ýalan sözlemezler öýtýärdik bolin, käbir adamlar jynlaryň käbirlerine sygynyp, olaryň tekibberlerini artdyrýar. Jynlar bolsa olaryň günahyna günah, azgynlygyna da azgynlyk goşýan ekenler. Umuman aýdanmazda, jynlara edilen tanlar ýaly ruhy aňy we erki bolan, özleri islemesen tanwyna görünmeýän ruh barlyklardyr. Bu tema dünýäniň ähli ýerinde tanlary gyzyklandyrýan mesele. Geçmişde bolşy ýaly häzirki döwürde de täze teknologiýalaryň kömegi bilen bu temada köp sanly ilmi barlyk işler alınıp barlýar. Insanlaryň arasynda bu tüýsli barlyklar bilen gereksiz gatnaşyklaryň esasynda ziýan görüp, ejir çekkenlere de duş gelmek mümkin. Materializmin güýçli täsirinde bolan döwürde medisinamyz bu hastalara bejeri hökmünde psikoterapiýa seanslaryny we duýgulary güýçli derejede basyp saklayan derman däerler bolanýar. Bu usulyň täsiriniň näme derejededigi jedal açyk tema. Jynlar bilen baglanşyk wakalar bilen gyzyklanýan bilermenler bolsa, jynlaryň tanlara ziýan bermäge meýilli bolanlarynyň köplen hapa ýerlerde gedýändiklerini belläp, bu wakalardan taplanmak we gaça durmak üçin şahsy ýaratycylygymyza we töweremizin ýaratycylygyna üns bermegi birinji derejeden deruluk hasaplaýarlar. Muňlan bir hatarda, mesele materializm bilen baglanşyk bolmanlygy üçin bu temada ýürüýte sapagalan ruhanlaryň ýa-da alymlaryň kömegine ýutulmagyny subyektiw görnüşde maslahat berýärler. Bu temanyň professionallary bilen duşup geçirip, endiki videolarymyzda jynurmasy ýa-da al kakmasy ýaly wakalarda nähili bejergi we kömek metodlaryny ýandyklaryny siziň üçin giňişleýin we detalny görüşinde gyzyklanyp, dikkatinize ýetirmegi planlaşdyrýar. Aňly düşünjeli, akylly we erkli şahsiýet hökmünde bar bolmak iň uly nomatdyr. Barlyk dünýäsi bolsa diňe göze görünýän zatlarla çäklenmeýär. Aň akyl we duýgular bize dünýäniň bu görünmeýän tarapyny düşünüp, aň ýetirmegimize kömek edýär. Jynlaryň biziň gözümizde görünmeýänligi olaryň ýoklugynyň subutlamasy däl. Guruluş materiallarymyz bütünleri ýetgeşigen bolsa, olar medel biziň ýaly janly, aňly düşünjeli, duýgular we erkler bolan barlyklar diýip meselen jemläliň.